Daşogzuň Döwlet migrasiýa gullugyndan biometriki pasport almak üçin adamlar inni azyndan 4 ay garaşmaly bolýar. Döwlet migrasiýa gullugynyň Daşoguz şäherinde ýerleşýän bölüminde biometriki pasport almak üçin ýüzlerçe raýat nobata ýazylýar. Biometriki pasporty çykardyp almak prosesi Daşoguzda inni 4 ay içinde çekip bilýär. Bular barada Türkmen Nokot News neşri 7 awgustda habar berdi. Neşriň maglumatyna görä giň aýran işçilik we maliýe kynçylyklary sebäpli ýerli ýaşaýjylar gazanç gözlegini daşary ýurda çykmak üçin köpçülikleýin häsiýetde döwlet migrasiýa gullugynyň Daşoguz şäherçatyna ýüz tutýarlar. Eger bir ýyl mundan odol pasport 45 güniň dowamyna çykarlan bolsa, soň 2019-njy ýylyň aprel aýyndan başlap bu resmi namy 3,5 aýda taýýar bolup başlady. Inni Türkmen Nokot News'un çeşmeleriniň sözlerine görä, pasport almak üçin mundan beýlek adamlar azyndan 4 ay garaşmaly bolýarlar diýip neşir ýazýar. Neşriň maglumatyna görä Türkmenistanyň raýatynyň Türkmenistanyň gitmegine we Türkmenistana gelmegine degişli pasporta ýüz tutýan adamlaryň sanynyň görnetýün köpelmegi, ýurtda işçiligiň giň ýaýramagy we halkyň ykdysady hal ýagdaýynyň juda ýaramazlaşmagy bilen baglanşyklydyr. Türkmenistanlaryň iş üçin uzak möhletli ýa-da hemişelik göçmek isleýän ýurtlarynyň hataryna Russiýa, Türkiýe, Gürjistan, Kipr, Azerbaýjan ýaly ýurtlar bar. Azatlyk radiosu pasportlar bilen bagly döreýän nobatlar barada döwlet migrasiýa gullugynyň Daşoguz şäherçatyndan kommentariýa alyp bilmedi. Azatlyk radiosynyň habarçysy 7 awgustda Russiýanyň Aşgabatdaky elçixanasyna Russiýa göçüp barmak üçin nobata garaşýan adamlaryň sanynyň azyndan 300 adamy ýetýändigini habar berdi. Türkmenistanyň hökümeti hemişelik ýa-da uzak möhletli daşary ýurtlara göçen raýatlarynyň sany barada takyk maglumatlary ma'lum etmeýär.